Hemmejaňize Alazym danyşmanlygyndan ýalkymly salamlar, men Gülpam. Men size düýnki wideomda Kadir Has uniwersitetiniň käbir aýratynlyklaryny belläp geçipdim. Bu gün bolsa men size Kadir Has uniwersitetiniň Times Higher Education World 2024-nji ýylyň reýtinginde habarçy statusyna eýe bolup, QS sanawyndaky Ýewropa uniwersitetleriniň arasynda 551-den 600 e çenli orny eýe bolandygy barada belläp geçmekçi. Şeýlelik bilen, Günbatar Aziýa döwletleriniň reýtinginde 45-nji ýeri eýeledi. Türkiýe döwletinde bolsa Kadir Has uniwersiteti şäherleriň we jemgyýetiň durnuklylygy barada birinji orna, Maksatlar üçin hyzmatdaşlyk, iş we ykdysady ösüş, senagat we infrastruktura boýunça ikinji orna, jyns deňligi we deňsizlikleriň azalmagy boýunça üçünji orna mynasyp boldy. Onda näme, siz hem Kadir Has uniwersitetinde halkara derejesinde bilim almak isleýän bolsaňyz, ylymyň we bilimiň adresi Alazym danyşmanlyk siziň üçin ynamly çözgüt.